Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Gollandiýaly derňewçiler geçen ýylda Gündöwür Ukrainada helakçylyga uçuran Malaziýanyň MH17 kysymly howa uçurynyň ortatda öndürilen Buk ýer howa raketa sistemasynyň urulyp ýere gaçyrylandygyny habar berdi. Bu hatawatyň öňü tiresinde ortadyň döwlet gözegçiligindäki raketa öndürýän karhanasynyň resmiýeti öz hatawatyny çap etdi. MH17 uçurynyň helakçylygyna degişli derňewler bilen baglylykda soňky maglumatlary kärdeşim Sehradan dinlälim. Gollandiýanyň howa helakçylykları oýunça derňewçileri Malaziýanyň MH17 nomerli uçurynyň Russiýada öndürilen we Günnöwür Ukrainanyň territoriýasyndan atylan Buk raketasy bilen urulyp ýyklandygyny aýdýarlar. Maglumatda raketanyň gürüň edilýän uçuryň çep tarapynda urup partlandygy habar berilýär. 13-nji oktýabrda Niderlandlaryň gün ortasyndaky harby bazada geçirilen medeniýet konferensiýasyna çykyş eden derňewçiler konfliktli zonadan uçýan howa ýollary bu territoriýanyň howply ıqrar etmeli. Emma şol döwürde Günnöwür Ukrainanyň üstünden uçýan 61 howa ýollary kompaniýalarynyň hiç biri hem bu töwekkülçilikden habarly däl eken diýdiler. Malaziýanyň MH17 nomerli uçary geçen ýylyň 17-nji iýulynda Ukrain güýçleri bilen Russiýa tarapdar separatistleriň arasynda bolan güýçlü çaknyşyklar döwründe pitneçilerin kontrolündaky Günnöwür Ukrainada helakçylyga uçrady. Malaziýanyň howa ýollary kompaniýasyna degişli bu uçar şonda Amsterdamdan Kuala Lumpur'a adaty uçuşa amal aşyrýady. Bu helakçylygyň netijesinde uçaryň bortundaky 298 adamyň hemmesi wepat boldy. 13-nji oktýabrda Gollandiýanyň howpsuzlyk goýunça geňeşi uçurdaky ýolagçylaryň dogan garyndaşlaryna ýüzlenip raketa uçary urandy, ondaky ýolagçylaryň ählisiniň huşundan gidenligini aýtdy. Şeýle-de derňewçiler ýolagçylaryň dogan garyndaşlaryna uçaryň Buk raketasy bilen atylyp urulandygyny aýtdylar. Emma onuň taky haýsy ýerden atylandygyny mälim etmediler. Gollandiýanyň howpsuzlyk goýunça geňeşiniň 15 aý dowam eden derňewleriniň netijesinde agdalýan uçaryň howada dargamagyny getiren sebäpleriň we onuň konfliktli regionyň howa giňişliginden uçmagynyň sebäpleriniň aýan edilmegine garaşylýady. Şeýle-de bu derňewleriň netijesinde uçar helakçylygynyň soňky pursatlarynda ýolagçylaryň we ekipažyň uçarda nämäniň bolup geçýändigi barada nä derejede habarly bolandygy, käbir ýolagçylaryň ýakynlarynyň öz dogan garyndaşlarynyň uçarda bolandygy barada resmi maglumat almak üçin näme sebäpden 4 gün garaşmaly bolandyklary hakynda maglumat berilmeli. Gollandiýanyň howpsuzlyk goýunça geňeşiniň derňewçileri öz raportyny ýaýratmadan salnyjy saat ozal Russiýanyň döwlet kontrolündaky Almaz Anti kompaniýasy MH17 uçarynyň helakçylyga uçurma barada öz hasabatyny çap etdi. Almaz Anti kompaniýasynyň ýolbaşçysy Yan Novikov 13-nji oktýabrda Moskwada geçirilen medeniýet konferensiýasynda çykyş etdi. Ol öz çykyşynda kompaniýanyň geçiren barlyklarynyň netijeleri raketanyň atylan ýeriniň we onuň görnüşiniň Gollandiýaly sülçüleriň berýän maglumatyndan tapawutlydygyny görkezýär diýdi. Şol bir wagtda Novikov Gollandiýanyň sülçüleriniň öýlenden soň ýaýradan raportynda nähili maglumatyň bardygy ýa ýokdy barada nädip öňünden bilýändi ýa-da oňa hasabatyň öňünden berilip berilmänligi barada hiç zat aýtmady. Novikov medeniýete beren maglumatynda öz kompaniýasynyň derňewleriniň eger Malaziýanyň howa ýollaryna degişli Boeing 777 nomerli uçary Buk raketa atyjy sistemasy tarapyndan urulyp ýyklan bolsa, onu ol raketanyň Zarashchenko sebitinden atylandygyny görkezýär diýdi. Kärdeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Iran Kürdistan regionunyň hökümet baştutany 10-njy oktýabrda 4 ministrini wezipesinden boşatdy we parlamentiň ýolbaşçysyna paýtagta barmagy gadagan etdi. Bu resmiler Gorran partiýasynyň agzalary partiýa bolsa regionda syýasy krizisi tutaşdyrmakda aýplanýar. Jikmejik maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Regionun durnukluğuna hawp salyan siyasi kriziste Irak Kürdistanyň premier ministeri 10-njy oktýabrda kabinetin 4 ministerini wezipeden boşadyp parlamentiň başlygyna paýtagta gelmegi gadagan etdi. Parlamentiň başlygy we wezipeden boşadylan ministerleriň hemmesi Gorran partiýasynyň agzalary. Kürdistana agdaklyk etýän Kürdistanyň Demokratik Partiýasy KDP Gorran partiýasyny gazaply protestleri gurnanlykda aýplýar. Bu protestlerde hepdeniň ahyrynda azyndan 4 adam öldü.
Waka belli bir derecede asuda bolan özerk regionuna soňky ýyllarda ýüz beren iň agyr bulogoýlyk hasaplanýar. Onuň Islam döwleti atly toparyň jeňçilerine garşy alınıp barylýan seweşiň netijeliligine ziýan ýetirmegi mümkin. Sebäbi Islam döwleti toparyna garşy seweşde Irak Kurdistany Amerikanyň esasy ýarany bolup durýar. Ýagdaýy zulawlamak maksady bilen Premier Minister Naçirvan Barzani dini işler, maliýe, sewda we peşmerga güýçleriniň ministerlerini çagyryp, olardan öz wezipelerini terk etmeklerini sorady diýip Kurdistanyň regional hökümetiniň sözçüsi Safayin Dizaýy aýtdy. Onun öň parlamentiň başlygy Yusuf Muhammed parlamentiň ýerleşýän ýeri Kurdistanyň paýtagty Erbil barýarka Kurdistanyň Demokratik Partiýasyna degişli hawpsuzlyk güýçleriniň ýolly özüni ýygyna dolandyklaryny aýdyp, bu işi döwlet agdarlyşygy diýip häsiýetlendirdi. Şun we din bolan zatlar Kurdistandaky syýasy proses üçin bir hawply waka diýip Muhammed Gorran Partiýasynyň karargahynyň ýerleşýän ýeri Süleýmaniýe şäherine dolanyp gelenini aýtdy. Hökümeti düzýän iki partiýanyň arasyndaky gatnaşygyň dartgynlaşmagyna sebäp bolan Mesut Barzani'nin prezidentlik möhletiniň 20 awgustda tamamlanandygy. Barzani häkimiýet başyna galmak istär. Ol häzirki wagtda peşmerga güýçleri Islam döwleti toparyna garşy seweşde aýgytly rol oýnaýarka regiony özüniň dolandyrmalydygynyň zerurdygyny aýdýar. Gorran Partiýasy prezidentiň möhleti uzaldyrmaly bolsa, onuň ygtyýarlygy çäklendirilmeli diýen talaby goýan 4 partiýanyň biri. Ýöne Barzani'nin ýol başçylygynaky Kurdistanyň Demokratik Partiýasy muny reddetýär. Dören çykgynsyz ýagdaý ykdysady krizisiň üstüne sebäp bolup, adamlaryň protest bilen köçelere çykmagyna getirdi. Demonstrasiýalar öten hepde gadaply hereketlere ýadyp, protestçiler Süleýmaniýe welaýetine Kurdistanyň Demokratik Partiýasynyň edaralaryna hüjüm etdiler. Regionyň ozal biri-birinden aýry iki dolandyryş merkezi bardy. Bularyň biri Erbil, Beýleksem, Süleýmaniýedi. Häzirki krizis ýene şol öňkü bölünüşigi körükleýär. KDB özüniň Süleýmaniýedäki edaralarynyň käbirini soňky günlerde boşadyp, Gorranyň Erbil we Duhak şäherlerindäki telekanaly KNN degişli edaralar ýapdy. Merkezi Süleýmaniýede ýerleşýän Kürt media ulgamy NRT-niň hem Erbil welaýetindäki edaralaryna KDP-niň hawpsuzlyk güýçleri tarapyndan hüjüm edildi. Habarçymyz Araz Perewişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isteseňiz Azatlyk radiosu bilen e-mail ýa telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlary gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanyň Demirgazygyňdaky Gunduz welaýatynyň paýtagtyna Taliban toparynyň söwüşçileriniň hüjüm edip eýlemeginden we hökümet güýçleriniň söwüşçileri şäherden gyzyp çygarmagyndan soň 2 hepde golay wagt geçdi. Häzir şäherde kadaly durmuşyň dikeldelýänligi habar berilýär. Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulmuradiýanyň berjek maglumatlaryny dinläli. Gunduz şäherinde ençeme güllap dowam eden dartgynlykdan soňra ýagdaý birnäme kadalaşdy. Gunduz şäheriniň mahalleleriniň aglabasyny awgan güýçleri jeňçilerden ýygyna gaýdyp aldy. Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygynyň ornmasary general Murad Ali Muradyň aýtmagyna görä, jeňçiler Gunduz şäherinden gowylyp çykarylypdyr.
Oğullarça jeňçi uruşda helak bolupdyr. Gunduz şäheriniň durly ýerinde awgan güýçleri ýerleşdi. Döwlet häkimiýeti ornaşdyryldy. Uruş zerarly Gunduz şäherinden gaçyp çykan ýaşaýjylarym öz üý jaýyna dolanýar. Uruşda ziýan çeken adamlara yntanperwer kömek edilýär dep general aýtdy. شدم شهر کندوز را ترک کردم. ایرای امنیتی در تمام شهر کندوز حاکمیت داره. Demirgazyk Awganistanda daşary ýurtly jeňçileriň hem ýerleşendigi aýdylýar. Bir näçe radikal toparlaryň hereket edýänligi barada maglumat berilýär. Gunduzda bolan çaknaşyklara Merkezi Aziýaly militarlaryň hem gatnaşandygyny Awganistanyň goranmak ministeriniň wezipesini ýerine ýetirji Masumistanyky aýtdy. Gunduzda Özbekistanly, Kyrgyzstanly we Tajikistanly jeňçileriň hem bardygyny minister belläp geçdi. Şonuň üçin Gunduzda jeňçilere garşy giňişleýin harby çäre geçirilýär. Gunduz welaýatynyň etraplary hem jeňçilerden päklener. Daşdy arçy etrabyna awgan güýçleri ugradylýar. Etraby jeňçilerden ýygyna gaýdyp almak üçin alada edilýär. Çardere etrabynda hem jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär diýip Stanykday aýdýar. جنبش اسلامی ازبکستان، قرقیز، تاجیک، جندولا، حادثه کندوز صورت گرفته. عملیات وسیع Gunduzdan hoş habaryň bardygyny Awganistanyň içeri işler ministerliginiň sözçüsi Siddiqy aýtdy. Jeňçilere garşy geçirilen göreşiň netije berendigini Siddiqy öňe sürdi. Awgan güýçleri halkyň mal emlegine ziýan ýetirmelik üçin tagalla etdi. Gunduz şäheriniň ýaşaýjylary hökümet güýçlerinden razylyk bildirýär. Gunduz şäherinde dukanlar açyldy. Halk adaty durmuşyna başlady. Gunduz şäheriniň köp ýeri elektrik tok bilen üpjenedildi diýip sözçi aýdýar. خبر خوش ما از کندوز است. مردم راضی است. تلاش‌های نیروهای امنیتی برای تصفیه شهر کندوز نتایج خوب داشته. Gunduz şäherinde jeňçiler halkyň mal emlegini talap alypdyr. Döwlet idaralaryny weýran edipdir. Gunduz şäheriniň synmagy bilen bagly prezidentgany ýürüýte komissiýa döretdi. Komissiýa Gunduzda bolan waka barada öz deriňegine başlady. Gunduz şäherinde ýerleşen Serhesiz Lukmanlaryň keselhanasyna birleşen halkara güýçleri hawadan zarba urdy. Onuň netijesinde ençeme Lukman we näsa helak bolupdyr. Şaýmardan Gulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosu. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda gararsızlyk bayramyna görülen taýýarlyklaryň çäginde Aşgabatyň esasy köçeleriniň bir näçesi ýapyldy. Paýtagtda şu günler giň derejede geçirilen marşrowka ýürüýüşler ýaly çäreleriň bayramçylyk senetine ýagny 27 oktyabr çenli dowam ettiriljekdi gaýdylýar. Bu ýagdaý paýtagtyň ýaşaýjylaryna nähili täsir getirýär. Biz bu sowal bilen Aşgabatdaky habarçymyz Sultana Çylowa ýüzlendik. Sultandayda şu günler Aşgabatda Türkmenistanyň gararsızlyk bayramyna görülen çäreler bilen baglylykda uly köçeleriň ençemesiniň ýapylandygy barada habar berilýär. Bu haýsy köçeler? Hawa görençi odan Aşgabatyň lokomotiv stadionunda geçirilen marşrowkalaryň gararsızlyk bayramyna taýýarlyk çäreleriniň 10 oktýabrdan Aşgabat şäheriniň iň bir esasy köçesi bolan bitaraplyk saýolynyň uğrunda geçirilmesi başlandı. Marşrowkalaryň şu ýerde geçirilmeli, bayramçylyk başlanan wagtyna çelli. Şoň odalky Çekhov köçesinden häzirki bir taraplyk saýol diýilýär. Şondan Göýrogly köçesi aralygy bir taraplyk saýol ýapyldy. Şu iki köçe durşuna ýapyldy. Awtobus marşrutlaryň goýberilmedi. Şo ýerek hiçlik transport gatnawy bolmady. Şo ýerde 1 saat 10-dan başlanan taýýarlyk işleri saat 3:00 dowam etdi. Şol marşrowkanyň geçilen wagty ýapylýar. Ondan soň açylýar saat 3-den soň. Ýene şo köçeler ertesi ýene de ýapylmaly. Ýene haýsy köçeler Sultandaýda ýapylýar şeýle? Indi häzir kwatda Aşgabatyň içinde köçeleriň rekonstruksiýasynyň geçirilen bilen ýa-ni remont işleri alınıp barlýar, köprüler gurulýar. Häzir Aşgabatyň içinde köp köçeler ýapyk. Ine tünelden aeroporda geçen Çekhov Gagarin köçeleri şu taýda rekonstruksiýa işleri barýar. Ondan soň Baba Nanow köçesi, Amdalip köçesi, bular şeýle de ýapyk. Şäheriň içinde ýapyk köçeler odalam ýeterlik. Indi häzir ýapylýan gararsızlyk saýoly bilen bir taraplyk saýolynyň ýapylmagy
Gine şol garaşsyzlyk bayramçylygyna geçirilen çäreler bilen bagly. Sultandaýda köçeleriň marşrowkalary täbäpli yapylmagy ýaşaýjylara nähili täsir döretdi? Görüşi ýaşaýjylar üçin kıyın şertler döretdi. Yani işgärler üçin, avtotransport sürücüler üçin, ýolagçylar üçin gatly uly kıyınçylyklar döretdi, uly bökdençlikler döretdi. Onuň esasy uly köçeler ýapyp, onuň bu garaşsyzlyk şaýoly bilen bir taraplyk şaýolyň garaşsyzlyk bayramy üçin ýapylmagan beýleki küçük köçelere agram düşýär. Transport gatnawlary beýleki küçük köçelerden ýöremel bolýarlar. Köçelere maksadylar çygalok diýenler. Şolar bir-birine diýrenip, ýerlerinden türbilmän, bakmasyp, näçe wagtlar durýan wagtlarym bolýar, ýörebilmän durýan wagtlarym bolýar. Sürücülerim kötenýär, ýolagçylarym kötenýär. Sultandaýda indi şol marşrowkalar täbäpli köçeleriň yapyljakdygy barada ýaşaýjylara öňünden haýsy da bolsa bir ýoldan duýduruş berilýärmi? Paýtagtyň ýaşaýjylarynyň dikkatyna ýetirilýärmi? Yok öyle. Şeyler bildiriş ya duyduruş öňünden berilen ok. Edilşol saat 10'a çellem. Şu taýdan men özüm avtobusda geçip gittim. Bir 10 ýaşymdan ýylmaz gelsem, hem çok köçeler ýapyp ekeni. Şu taýda avtoinspektorlar durýar, polis işgärler durýar, avtoinspektorlar görýär çolup durýar, köçe girmeli däldi barada. Indi şu taýda gene bir bellemel bar. Şu bir taraplyk saýolyň uğrunda ýanky taýýarlyk görülen ýerde işgärler hem şoň hemme edara kerhananyň işgärleri, mektep okuwçylary, institutyň studentleri, talepler hemmeti şoýerek marşrowka ertildi, şoýerden marşrowka geçdi. Ýöne şolara soňundan marşrowka gutarandan soň hiç kömek ýok diýenler, şolar üçin bir amatlyk beredilen ýok şataýda. Şolar bir taraplyk saýolyň görügli kösetine çykandan soň, ýa bir duralgada gelen awtobus bolýar. Adam köp bolandan şança adam şu avtobulara minilen oklar. Eýan tagat gördü senden ýolda duran talepler, ýolda duran adamlar şol köçelerde duralgalarda üýşüp durlar. Avtobular bir köprak goýup adamlary ahmrak bir şol köçeden aýyrlar berýär, balkakerine barýarlar, amatlyklар döredilen ok şeýle ýagdaýda da. Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylba bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanda garaşsyzlyk bayramyna görülen taýýarlyklar siziň durmuşyňyza nähili täsir ýetirýär. Öz pikirleriňizi adathabar.com web saýtymyza, sosial ulgamlarynda, Facebookda Adatlyk Radiosy, Kontaktda Adat Habar atly sahypalarymyza tesvir görnüşinde ýazyň. Adathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Bize gelen käbir tesvirleri okap göreliň. Radion Aglamow atly okyjymyz paýtagtda çäreleri gatnaşdyrmak üçin vilayetlerden getirilen adamlaryň mekteplerde ýerleşdirilýänligi baradaky maglumatymyza ýazan öz tesvirinde bir mahallar ýokary okuwçylaryň okuwçylaryny okuwdan boşadyp olary başga ýerlere paxta ekidenlerinde ol paxyrlar ýatardylar mekteplerde. Indi bolsa bayrama baranlarynda da mektepde ýatyp başlan bolsalar dat başına türkmenleriň diýip öz pikirini ortatypdyr. Hormatly radio dinleýijiler, sizi diskussiýaga aktiv goşulmaga çagyrýarys. Aşgabatyň iň gürýatly Parahat mikroraýonunda ýerleşen Mir bazary diýilip adlandyrylýan iň gyzgalanly bolan sowda nokatlarynyň biriniň ýapylanyna bir aýa golay wagt boldy. Emma rekonstruksiýa sebäpli düşündirilen we ýapylan bu bazarda gurulşyk işleri häzirem köp göze ilmeýär. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylar harid almak meselesinde indi dürli kösünçlüklere sebäp bolýandyklaryny aýdýarlar. Bu arada kardeşim Sehranyň Aşgabatyň ýaşaýjysy ýazyjy Aman Bugayev bilen geçiren söhbetdeşligini dinleýälim. Amanrada gurulşy işler sebäpli mundan 1,5 ay odal ýapylan Mir bazarynda awatlaýyş işleriniň togtudylanyny habar berdiňiz. Bu barada has giňişlik maglumat berýärsiňiz. Mir bazarynda awatlaýyş işleri Ağustos ayının ayağına soňky günlerinde başlandy. Bir wada göräýmäge awatlaýyş işler bir zanly hereket edýän ýaly uzak dowam etmedi. Ol bary 10 gün dowam etdi. Şol 10 güniň dowamyna
Bağların depesindeki çoğunun şifrelerini ayırdılar. Yönü esasıl şu şifreleri saklayan demir tütüller saklanıp kaldı. Bağlar yapılanı bir vadon 3'ten 1 bölük meydanına sevda etmeye ruhu edilipti. Yine olum geçen ayın 20'sine qadağallığa şu yerdeki sevda qadağallığa düşenden sonra bağların şu bölüğünün de üstünün çoğunnak şifreler ayırdılar. Boloni vesselam sonun mer bağlarda gözeyleyen hiç illi hareket yok. Başta bir hepte uğrak vaat işledi. Kuruluşçular sonra da 20'sinden ikinci bölüğünde üçüğün ayırmağı işi 3-4 güne çekti. Boloni. Fəhra. Amanrada Bağdarda awatlaýyş işlerinin yatırılmagynyň sebäpleri barada sizde maglumat barmy? Bunun baş sebebi maliye ýagdaýy bilen bagly. Mennäki bar bolan maglumatlara görä Bağdarda awatlaýyş işleri başlanan wagty Bağdaryň eýesi ütkäpdir. Ýagny Bağdar ozar şäher häkimliginiň garamagynyňky şonuň balansynyňky Bağdardy awatlaýyş işler başlanan senesinden başlap Bağdar Türkmenistanyň Azyk we Sewda ministrliginiň balansyna garamagyna geçirilipdir. Ine şol ministrlig hem awatlaýyş işlerini maliýe ferişdesi bilen üpsün etmeli. Ýöne gurulşy alyp barýan firmalaryň işgärleriniň aýtmagyna görä Sewda we Azyk Senagat ministrligi şol zerur bolan ferişdäni guruluş firmalaryna geçirmändir. Başga şertleşige görä ol tapgyrlaýyn geçirilmereken başda maliýe ferişdesiniň 15% şol 15% laýyklyk iş edilen soň ýene 15% şeýdip hınzır olup düzülmeleken ýöne hiç ýerli maliýe ferişdesi geçirilmändir. Şonuň üçin başda guruluş işlerini alyp barmaga razylyk beren guruluş firmasy guruluşy dowam etdirmekden ýüze urupdyr. 45 günün dowamyna 4-5 tane firma şertnama baglaşdyr. Şol 4-5 firmada maliýe ferişdesiniň berilmeýärligi özlerini goýberilmeýärligi üçin baglaşan şertnamasyny ýatyrypdyr, bozupdyr. Ne şu sebäplen guruluş işleri häzir togtapdyr. Fəhra. Aşgabatda awatlaýyş işlerine başlanyp, emma bu işler häzirlikçe togtadylan şoňa meňdeş başga da bazarlar barmy? Aşgabatda şeýle bazarlar bar. Onurak bazarlan gurrun etmäýänne men ýyl 100 fontan ýa-da summar bazar diýip atlandyrylýan bazar oňa mysal getireýin. Şol bazarda awatlaýyş işlerine mundan 2 ýyl töwere wagt odal girşildi. Yarım ýylyň dowamyna da tamamlanjaklygy şu bazarda işleýärlere hem bazar administrasiýasynyň işgärlerine aýdyrly ýöne 2 ýyl tegeren barýanam bolsa şu bazarda guruluş işleri soňky 3-4 aýyň dowamyna dolu togtapdyr. Bazaryň diňe ýan goroýundaky naharhanalar, kafeler, şoňa meňzeş saatlar işleýär. Şäheriň iň gelimgidimli bazarlarynyň biri bolan Summar bazary minha 2 ýyl bäri işlemändir. Onuň da sebäbi ýene-de öwürliýe, doranýa, maliýe ferişdesine dolanyp gelýär. Şu bazarında guruluşunu tamamlamak üçün zerur bolan maliýe ferişdelerini degişli guramalar, idaralar goýbermeýärmişin. Muny efirde öz adyny tutmazlygy haş eden guruluş firmasynyň ýol başçylary maňa aýtdylar. Kerdeşim Fähranyň Aşgabatly ýa-da Jamal Murat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimizi geçirip gutarýarys. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.